Daşar devletlerde işlep veren doğanımız hahiş ediyor. Dünyanın türlü künçöplerini işlep veren doğanımız kostlarlar için, eseler için, kakalar için başardığımda benim şolar için yerine yetip vereyim. Bilyen geçer. Doğa yarımken koymazlar öyde beni. Men gelirim kardeşim er gayvanı söyde beni. Oğul gider. Kağlar yine ayranıda döz gelir. Giyit şahatlanır mehremeni. Ardılarını ödülür. Yar işin boyunların geçiyilemem nağlamız. İlönün şahat gününü geçiyilemem halamız. Çıdamlıdır oğlum ece. Göğünler ağlarım. Geçiyileydin. İğir geçkelim. Dinlesen kapında ağlar. Sorunsuz idensiz bir yanı etsem. Yavru el ucetsem bıyırlını işi. Bilmer karşılığını çıksam dımsan dövleri getirip deyişi. Meyilsem işten dosyarlam bilen. Taşanmasını görünse bulgur. Yaş başım var can oğlum deyip iyi zekate kaka bizden bolur verirsin bilgiyi. Geçeli durun bilmedem çakkan. Odunum dövülmen bağlaydı gece. Adım mul yemeğini çıkıttır sakkan deyip kate değilim sen gece. Yalvarırdım size oğlum çürlüktü. Hem derdim başla attırır kocalık. İnni oylan yani sonra ileriste hakkı. Başıma düşer doğusu kulu kocalık. Hakikate göreyimdir yani kemdim. Niçin edepler o paltam diyen son daşa. Kalkamakla kakarcaman derken. Ecelem iyi gelecek derken asla. Şu videonun sonuna içine dinleyen gayret edin. İnşallah hemen da belki peydası olur. 2008 yılda ben okul oturdum. 2008 yılı okul oturmam Pali'de okul tavşırdım. Okul Pali'den yıkıldım. 2009'da da narkoda tavşırdım. Narkodan yıkıldım. Qaraz hem daşar yurt, hemmesi daşar yurda gidip başladı. Klassdaşlarımın hemmesi daşar yurda gidip başladı. Şonda mende pulum yoktu. Daşar yurda gitmek. Onun 2008 ile 2009 aralığında Ruh Brand restoranı iş yaptım. Şeyden birazcık pul yığıp, son Ecem canım canı sağ olsun son kızıllarını satıp Belarusya şehrindeki Minsk Belarusya Nasyonalny Texnik Üniversitesi'ne Quruluşluq fakültetine girdim. Cüyümüzde inanmarsanız da $1500 pul yoktu da $1500. Yukarıda Allah şayet $1500 pul yoktu. Yani şeyle bir hüviyetim var da okumağa. Şeyle bir hüviyetim var. Yani niye doğandan karındaşların kakamın 9 tane ayarlığını erkek doğan var. Giden koyun sığırları var. Niye $1500 bir tığırını satsan, iki tığırını satsan şoval yarı oldu. Şanın mı? O dövrde de yani birem kömek etmedi de yine bir giden maydan. Ecem canın canı sağ olsun. Yine tanımadığın canı sağ olsun. Eydip afisant bolup $700, $800 yığınlap Ecem'in kızıllarını satıp şeydip Belarus'a gittim. Yine olsa şu video neyme değişti? Şu video şu yıl mekte otur yani okuvçular. Ya da geçen yıl oturup, ondan önceki yıl oturup bizim üniversitelerinde okuğa girip bilmedik taliplere ve daşar yurda ya talipler okuyup daşar yurda gitmek isteyen taliplere men özüm okul pulumu tölecek inşallah 20-30 okuvchi Rossiya şehrine okuv ötürecek, okul pulumu tölecek, общежитияны tölecek, iyi biçkiyini de inşallah tölecek. Nuğut nasip olsa menden Xuda yolu, sadaka yankı gerek bizim biliyorsunuz ya da yok yetimce oğluncuklarımız gıyacağımız ya da bilimli çağacıklarımız var yani okuğa girin o. Şu video 18 yaştan 28 yaşa çelini değişli. Eğer de daşar yurda okuğa gidesiniz geliyen olsa asıl birinci условие attestatınız olmalı, ikinci orus tiliniz olmalı. Üçüncü, kompüterden biraz düşünmeli. Men nasip olsa sizi okuğa özüm salacak ve günlüğüz okarsanız gece boş vakitleriniz
tapaktan boş vaktinizi bizim kampanyamızda, men kampanyamda Moskvada praktika geçersiniz inşallah. İş şartınız. Yeni bir gidem aydı. Günlüğü de okarsınız inşallah ve kalan vakti bizim kampanyamızda praktika geçersiniz, iş şartınız. Hem oku kazanırsınız, hem işten kalıp pul kazanırsınız. Benim üçüncü yağdaydı inşallah şeyle fakültetlere atalım geliyor. IT iskustveni intelekt. IT bölümünde okuyacak oğlancıklar ve kıyacaklı. Ve bir durmuş IT iskustveni intelekt, sünnü intelekt diliyor. Şol öne çıkıp var ya şu an. Şunun için yaş oğlancıklarımıza ve kıyacaklarımıza nasip olsa özüm pul çıkarıp kömür edip Türkmenistan'a koşandım, hoşasım geliyor. Şol 20-30 sancak okumuşı belki de yine 5-10 yıldan kim olur? Belli alimli, bilimli olancaklar ve kıyıcağızlar var ve gelip Türkmenistan'a koşup inşallah yine de ekonomikasını yukarı kaldırır. İnşallah benim fikrimi qollarsınız dep ümid ediyen, canınız sağ olsun, göreceğiniz olsun. İnni bolsa usloviyesi ödümüz barda kıyıtkaça yazıp geçin. Kommentariyada men plani şunça menin yaşım şunyalık ya da menin TikTok'un sapşeniyetini yazın, şu dayda menajerler öd vardı okarsın. Atstadınız olmalı, Rusçanız olmalı, biraz kompüter düşünmeli inşallah. Nasip olsa 20-30 okuvçini daşayır da çıkarıp okudup nasip olsa ve Türkmenistan'a bilimli, payxatlı olancaklar ve iş yerleri tayinlamak planım var. Kommentariyada özümüz vardı kıskaça rezüme ya da liçkaya dayım. Liçkada nasip olsa işgərlər cevap verir. Esselamu aleyküm, canınız sağ olsun, görüşümüz olsun. Häzir kaçak atlama qyz gelirler düşünmez, şoň üçin qyzlar arkaň geçirip biler. 25 ýaşdan 35 ýaşçyly aralıkda erkek adamlar durmuşunda iň agyr günlerini geçirýär. Näme üçin? Şu aralykda oğlanlar hatta öz dostlaryny hem bitirip bilýärler, ýekelikde galmagy terjih edýärler. Köpüsi döwülýär ya köpüsi üstünlügi gazanýar. Näme üçin? Şu aralykda oğlanlar diňe gazanç hakda, diňe pul hakda, näde maşgalama eklemeli, näde şagylama eklemeli, aýalymy, ejemi kakamy ýakylamy näde eklemeli, näde bergiden çykmaly, näde bir zatlara ýetmeli diýen pikir bilen kösenik gezýärler we arkaň ýatyp bilmeýärler. We şu ýaş aralygynda ýa-ha erkek adam döwülýär, ýa-da erkek adam ýeň geçýär, öňe süýşýär, üstünlüge ýetýär. Eğer sen 22, 23, 24, 25, 27, 30 yaşında ve enen atan bilen yaşap olaryň berýän puluna gelip ýören bolsaň, we daşda orandaki adamlar sana bir hylyk nalajy deýin, hiç özüni oňormaýan, öýe peýda getirmeýän adam ýaly garasa, onda şunu diňle. Eger sen işsiz bolsaň, enen atan puluna ýaşasaň, ýöne sen şoňa garamazdan zahmet çekýän bolsaň, finansiýan bolsaň, iş gözleýän bolsaň günne, ýöne wagtlaryň içilseň, işin uğruna bolmayan bolsa, berde hiç erbet zat ýok. Käbir adam gazancı ýer edip başlaýar, üstünlüge ýer etýär, käbir adam gazancı giç çekýär, giç üstünlüge giç ýoly açylýar. Men özüm 25 ýaşymda da 8 aýda iş gezip gördüm. Ýöne şol bir wagtyň özünde men zahmet çekýärdim, iş gözleýärdim, bir işiň başyny tutjak bolýardym. Ýöne şol wagtlar men kakam maňa podдержка berýärdi. Ýöne nesibeli günü geldi we meňem işim uğruna bolup başlady. Şoň üçin hiç açan eliň üzümelle zahmet çekmeli. Eger de daşdagyrdakylar üstüň döňülse we sen bir hil nalajy diýen ýaly pikir etseler, olara üns berme, olar sana düşünýär. Zahmet çekmeň dowam et, bir gün seniň hem ýoluň açylar. Gyzlar goýnuňda deýsem başlaň. Ýöne hakyky we normal oglan hiç açan gyz üçin görüşilmeýär egerde oňa ýok diýilse. Gyzyň ýok diýmegine garamazdan onuň ýyzyna düşmegi ýa-da dabiwat etmäge dowam etseň, onda bu gyzy da syýlamadyň bolýar. Sebäbi gyz issäne gyz ýok diýe, ýöne oglan öz isleýänligi üçin dowam edýär. Normal oglan üçin ýokmy? Ýok. Normal oglan hiç açan tanışlykdan 5 min soňra gyza çala bir zat bolsa ýa çala yaramasa, emmişin taşlap kiýinder alyp ylgap ýanyna barmaýar. Hakyky erkek üçin hemme zat iki taraplayın bolmaly. Hakyky erkek öz ýüregindäki duýgularyny aýdýar. Egerde gyz hem istese we göwn etse,
Hemme zat iki taraplayın dowam edýär. O wagtyň geçmegi bilen hemme zat gowlaşda ara sazlanyp başlasa, hana şondan oglan sowgat berip başlaýar, şondan ýygyna düşüp başlaýar. Sebäbi iki taraplayın her kim özüni syýlaýar we söýýär. Egerde erkek özüni söýse syýlasa, geljekde aýalyny hem syýlar, çağalaryny hem syýlar. Şoň üçin ýok diýmege garamazdan iýde düşýän oglan, dabiwatça edýän oglan, meselem gyz ýok diýe, käwir oglana yaramaýar şo gyz bor diýençe iýde düşýär. Soňra o gyza bolan höwes hem gaçyp başlaýar. Egerde oglana sen göwnüme yaraňa gyzyma düşme diýse we ol düşmegini besetse, ol hakyky erkek özüni syýlaýar. Şu wagt janym menipdi bolýan zatlara aslında video çekmek planımda ýokdy. Ýöne janym ýanan soň, gaharym gelen soň video çekmäge ýüregime duýdum. Näme üçin göwnüme jaý däl zatlary goýumda 100 000-den 500 000, 1 million çeli prosmotr alýar. Haçanda men özüm satyn alyp mugut kitap paýlamda ýa-da mugut peýda zatlary paýlaýan ýa aýdýan videolarymda kem prosmotr alanok. Prosto maňa Instagramdan ýazýaňyz kitap diýip men size Telegram kanalymyň ssilkasyny berýän mugut çok içinde 100 golay kitap goý, ýene gelmeli kitap ken özüm satyn alýanymy mugut paýlaýansyň okumagyň üçin özüm türkmen dilinde psihologiya, biznes, durmuş kitaplar issenlik zat mugut çok. Prosto dostlar, şuna like koyunuş video, podpisat edin ve Instagramdan yazın maňa kitap diýip mugut çok berýän. Peýda getirjek bolýan we 1000 manadam gazanamak men TikTokdan ýa Instagramdan prosto adamlara peýda getireýin we şu videom köp prosmotr alsyn, dowam etmäge motivasiýam bolar ýani. Belarusya'daki o kapıran taleplere değişli. Belarusya Minsk şäherindäki şumat kanun çıktı. Eğer de Belarusya'da sizde vizanız bar bolsa, şol viza Rossiyada geçerli. Yeni bir adam aytylak geçen, men ýa-ýakyna Belarusya bar gaýtdym. Menin Rossiyada vizam bardy. Şo viza bilen Belarusya geçdim. Maşinle geçdim özüm. Hiç sorag bolmady. Granitsada 10 minut sakladılar, gördüler Türkmen pasport, o vizan var, Rossiýanyň vizası var, o geçip bilersiňiz, janyňyz sag bolsun. Ýygyňyza gaçan gelýän diýip soradylar. Şonu aýtdym. Indi siz hem şol atlary öwrenip bilersiňiz posolstwodan, konsulstwodan. Vizanyňyzy şo viza bilen siz Moskwa geçip bilýäňizmi, geçip bilýäňiz okmy? 2-3 günlük. 2-3 günlük Moskwa geçip bilýäňizmi, geçip bilýäňiz okmy? Şonu öwrenin we şu viza näme üçin degişli? Moskwa magazyna gelip bilersiňiz, Moskwadaki magazyna Belarusyada gaty kän talipler bar. Hem Moskwany görersiňiz, hem men magazynyma gelip eşikge inersiňiz inşallah we skidkaly goýja eşikge inersiňiz inşallah. Ya oğlum köpüňizde Belarusyada maşin bar, taxtadýan oğlunlar bar. Maşina minniňiz 7 saat ýol, 7-8 saat ýol. Moskvada olarsyňyz. Avtozavodskoy 3 magazynyň adresi. Avtozavodskoy 3. Ya Instagramda tamalimçetde ýazyp duran adresi. Heme ýene bir gedem mene Moskwany görersiňiz diýip umyt edýän. Hem ikinjem bolsa siz magazyna gelersiňiz, eşikge inersiňiz inşallah surata düşersiz. Men nisip bolsa ýene bir 2-3 hepdeden Xitaydan Moskva barmak niýetim bar. Belarusyaky talipler emmeňe de ulu salam. Belarusyany ikinji ýurdum ýalak, birinji Türkmenistan, ikinji Belarusya 6 ýylim geçti. Gaty söýýän we gaty duýgulandyrýan bir Minsk şäherler. Emme kynçylyklarym jodadan geçti. Самые лучшие года это минские были, как говорится, студенческие года. Вот так что студенты, кто учится в Минске, цените это время, это самое лучшее время. Ассаламу алейкум, братья и сестры. Жаныңыз сау болсын, Москвада, иншаллах, görüşürüz. Eğer kim şu täzeligi bilmeýän bolsa, minus ýazyp bilersiň ýa-da plus ýazyp bilersiň, ýa-da täzelik bilemokdum, sag bolagam diýip bilersiň. İnşallah Moskvada görüşürüz.